Bismillahirrahmanirrahim. Taýyky, haşm-u gazap bile ynsanyň zindigisi harap bolýar, barbat bolýar. Indi munuň çäresi näme? Bizler näme çäre edeli munuň barabaryna? Gaharyň barabaryna diýip otyryn. Bu, bu sebil hemmede-de bar gahar. Alymda-da bar, muftide-de bar, awamda-da bar, jawan, garry hemmede bar bir, aýalda-da bar. Bul gahar diýen zat bar. Muny nide ilaç edeli? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bäş ilaç görkezen. Enşalla ony aýdar soň gepler halas bolsun. Bäş ilaç görkezen. Awwalin ilajy näme? Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtýar, Al gazabu mineş-şeýtan. Gazap şeýtanyň eseridir. Ynsanyň gapdalyndan gelip dürtüberýär şeýtan. Gazap ynsana şeýtan tarapdan gelýär. We şeýtan nämeden ýaradylynan? Otdan ýaradylynan. Bul bir jümle boldy. Yzy näme? Ittakul gazaba. Pygamberimiz aýtdy, onda şeýt gazabam şeýtandan bolsa, şeýtanam otdan ýaradylsa, sen gazapdan kork diýär. Gazap etmekden perhiz etgin. Näme üçin? Türkmençesini aýdyp gideýin. Gazap diýýär, bemenzile bir çog bolýar, çog. Bir insan çogy içine taşlasa, eline alsa, bişer hany, küýer ni. Ana indi gazabam diýýär, seniň içiňe gelse, ýüregiňi küýdürýär. Ynsanyň kalbyny ot berýär. Ynsan ýüzüne hatda täsir etýär. Yzyndan näme? Pygamberimiz delilem aýtýar, Alam taraw, Aýa sizler göreňiz ýokmy, ila infitahi awdajihi we humrati aýneýhi. Bir ynsanyň gahary gelen bilen iki syfat şol adamda tapylýar diýýär. Pygamberimiz aýtýar, Boýunyň damary çişer diýýär, gahar etýän adamda, ikilenji ýüzi gyzarar diýýär. Iki zadam bar ol. Ana indi şundan bildiňiz. Gazap şeýtandan ekeni, şeýtan otdan ekeni, gazap bemenzili ot ekeni, Bir ynsanyň içine gazap geldimi, gussa geldimi ynsan ot alýar ekeni. Ynsan bişýär ekeni we ynsanyň gözi bolsa bir deriçe bol. Bir şişe bol. Pikir etseňiz bir adamyň gaty gahar gelip bile gözüne garap gördüň gözi gyzarýandyr. Gözi gyzarýar. Näme üçin? Içinde ot bar oň. Içinde taft bar onuň, ol gözünden bildirýär. Boýun damarlary galýar. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam oňa ilaç aýdan. Ilaç näme indi? Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtýar, Eger şu rakam halat bolan bilen täret ediň diýär. Ajyp gep. Täret ediň diýär. Bir adam aýalynyň üstüne gaty gahar gelip otyr, taýak agtaryp ýör, öre-böre. Awladynyň üstüne gahar geldi, öýden kowjak bolup otyr. Bir baý ýetiminiň üstüne, kargeriniň üstüne gahar etdi, işden çykarjak bolup otyr. Bir ussat şägirdini haýdap goýberjek bolup otyr. Bir düşmeniňe çynany gahru-gazaba mündüň ki, mäşä münüp dursaň. Ana indi şu rakam zamanda nätmeli ekeni? Ýahja suwa bir täret etgin. Pygamberimiziň kowly bu. Täret etgin ýah suwa. Näme üçin hikmet näme? Hikmet bu ýerde şul ki garaň. Misli ki bir ýanyp duran oda suw taşlasaň uçarmy ýokmy? Uçar. Ynsanyň içini ýakyp duran, otlap duran gaharam bemenziley ot, ýahja suw bile täret etdiň ol uçýar soň. Ol üçde. Indi şeýtanam diý garjaladyga awal. Täret etmek ybadat, ybadat ýerde şeýtan durubilmiýor soň. Eliňi ýuwduň, günalaryň döküldi, şeýtan durubilermi? Ýüzüňi ýuwduň, günalar döküldi, agzyňy çaýkadyň, agzyň bile haşmy-gazapdy, sögentiň, gitdi, ýuwuldy. Ana indi şeýtanam seň ýaňda durubilmedi. Ana hulasa awwalin ilajy näme ekeni? Täret etmek ekeni. Muny Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bizlere düşündirdi. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.